Gepleyer Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Sariyev. 12 awgustda Gazagystanyň Port şäheri Aktauda Azerbaýjanyň, Iranyň, Gazagystanyň, Orsiýetiň we Türkmenistanyň döwlet baş tutanlarynyň arasynda bolan duşukda TV terişdelere baý bolan Kaspy deňiziniň kanuny durumy boýunça täze konwensiýa gol çekildi. Emma Iran tarapynyň goşmaçy duşuklaryň geri urdygy aýtmagy bilen deňiziň baýlyklarynyň 5 goňşynyň arasynda nähili paýlaşyljakdygy aýdyň bolmanyny alýar. Belki de şu meseleni çözmek umydy bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow indiki Kaspy sammitini Aşgabatda geçirmegi teklip etdi. Hazaryaky döwletleriniň arasynda indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri dowam eden dawalaryň etasynda deňiz boýunça täze araçaklary kesitlemek hemde onuň baýlyklaryny bölüşmek meselesi ýatyr. Şol bir wagtda Türkmenistan bilen Azerbaýjan deňizdäki bir näçe ýangyn çukurlarynyň üstünde oňşup bilmän eller. Iran orta serhetleriň kesitlenmegi meselesinde öz pozisiýasynda galmagyny dowam etdirýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan Hazaryň durumynyň kesitlenmegi bilen deňiziň düýbünden geçiriji gurmak mümkinçilikleriniň açylmagyna, kanuny päsgelçilikleriň aradan aýrylmagyna we öz tebii gazyny Ýewropa bazarlaryna çykarmaklygy bil baglaýar. Emma muňa garamazdan döwlet baş tutanlary dokumenti gol çekmezlerinden öň sözlän sözlerinde täze baglysynyň şertnamanyň detalaryny, ýagny onuň öňünden gelýän dawalary nähil çözüp tapandygyny açyk aýtmadylar. Rus prezidenti Vladimir Putin Kaspy deňiziniň kanuny durumynyň kesitlenmegi, ýurtlaryň arasyndaky özara hyzmatdaşlygy, hiltaýdan täze derejelere galdyrmagy, dürli ugrular boýunça ýakyn hyzmatdaşlygy östürmäge sert döredýär, diýdi. Emma Putiniň Iranyň kärdesi Hasan Rohani biraz başgaça pikirde. Ol Kaspy deňiziniň düýbündäki newit gaz baýlyklaryny bölüşmek üçin kinaryaky döwletleriniň arasynda goşmaçy alalyklaryň baglaşylmagynyň zerur boljakdygyny aýtdy. Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň sözlän sözünde aýdylmagyna görä, taraplaryň konwensiýanyň düzgünlerini ýerine ýetirmek üçin Daşary işleri ministrlikleriniň çäginde ýygyder 5 taraply geňişleri geçirmek boýunça ýürütme mexanizm döretmek pikirine geldiler. Kreml bu sammit barada habar berip 10 awgustda çap eden beýanatynda 5 döwletiň arasyndaky gepleşikleriň şunky derejesine gelmegi üçin 20 ýyldan owrak wagtyň gerek bolandygyny belledi. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy darap daşy gury ýeri bilen gurşulan deňiziň kenarynda ozalky iki döwlete Sowet Soýuzy bilen Irany derek 5 döwlet peýda bolaly bäri Kaspy deňizi deňizmi ýa köl diýen temadaky çekişmeler dowam edýär. Eger ol deňiz diýilip kesitlense, onuň ýakasyndaky 5 ýurt araçaklarynyň garşydaş kenardaky goňşulary bilen aralykdaky suwuň ortasyndan çekmeli. Egerde ol köl diýilip kesitlense, bu deňiziň ferişdeleriniň 5 kenaryaky ýurdyň arasynda deň bölüşilmeli boljakdygyny aňladýar. Bu ýerde bahasy trillionlap dollary durýan ferişdeler deňiziň düýbünde bardygy anyklanan we mümkin bolan uglevodorod gorlary 50 milliard barel çemesindäki newit we 9 trillion kubmetre goly tebii gaz barada gurrun edilýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Prezident Berdimuhammedowyň 15-nji awgustda Orsiýete sapar etmegine garaşlýar. 15-nji awgustda ýokary derejede Türkmen-Rus gepleşikleri geçirilmegi mümkin. Prezident Vladimir Putin bilen Gurbanuly Berdimuhammedow Soçyda duşuşýar diýip Orsiýetiň Izvestiýa neşri 13-nji awgustda habar berdi. Neşriň maglumatlaryna görä Türkmen prezidenti bu hepde Orsiýete sapar eder. Putin bilen Türkmenistanyň lideriniň arasyndaky gepleşikleriň Soçyda geçirilmegi meýilleşdirilipdir. Rus prezidentiniň metbuat wekili Dmitri Peskov ýakyn wagtda ýokary derejede Rus-Türkmen gepleşikleriniň geçirilmegini aradan aýyrmaýar diýip Izvestiýa ýazýar. Türkmenistanyň döwlet heýçiligindäki habar serişdelerine Soçyda geçiriljekdigi habar berilýän. Üstümizdäki duşuşlyk barada maglumat agzalmaýar. Iki lider 12-nji awgustda Hazaryaky döwletleriniň baş tutanlarynyň gatnaşmagyna Gazagystanyň Aktau şäherine
Hazaryň hukuk derejesini kesgitlemek boýunça geçirilen samite gatnaşdylar. Metbuatdaky maglumatlary görä Putin we Berdimuhammedow Aktauda samitin gapdalynyň ikiçäk duşuşyk geçirmedi. Mundan ozar iki lider garaşsyz döwletleriň arkalaşygy uramasyna girýän döwletleriň 2017-nji ýylyň 11-nji oktýabr güni Soçyda geçiren samitine duşuşupdy. Şonu prezident Berdimuhammedow we palalygyň simwoli hökmüne Putiniň doglan gününe oňa türkmen alawaýyny sowgat beripdi. Gıdanın Soçy'da geçirilen samitin näki duşuşlukdan sanlyjy Unozol hasanygy 2017-nji ýylyň 2-nji oktýabr güni Vladimir Putin Aşgabatda resmi sapar amala aşyryp Berdimuhammedow bilen ikiçäk duşuşyk geçiripdi. Bu duşuşluklardan çen tutulup ýakyn wagtda geçiriljek iki taraplaryň gepleşikleri hasaba goşanny iki lider ikinji gezek giňirimli regional samitiň edilýän ýany birek-biregiňe sapar edýär. Putiniň 2-nji oktýabrda Aşgabatda eden resmi sapary türkmen tarapynyň çakylygy boýunça amala aşyrylypdy. Onuň dowamyny iki ýurdun arasyna strategik hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama, şeýle-de 14 sany birlikdäki resmi nama gol goýulyp, Awganystanda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň hem maslahat edilenligi aýdylypdy. Demirgazyk Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän sebitlerini howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşmagy bilen Moskwa Aşgabatda onuň Awgan serhedi wagtda ýardym bermäge taýýardygyny ma'lum edip geldi. Ondan has ol 2016-njy ýylyň 1-nji noýabrynda prezident Berdimuhammedow Orsiýete resmi sapara amala aşyryp Soçyda Putin bilen duşuşdy. Şol duşuşlukda taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy öz içine alýan möhüm meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylandygyny aýdypdy. Ýatdyp geçdik 2016-njy ýylyň ýanwar aýyna Orsiýet Türkmenistanyň gaz satyn almagy besedenden soň Türkmenistana ykdysady gowuşgunsuzlygy aralaşdy. Galyberse de şol saparyň dowamyna ýapyk gapylaryň aňyrsyna Berdimuhammedowyň Putinden 2 milliard dollar kart soranlygy baradaky maglumatlar aradan ay ýarym geçen soň peýda bolupdy. Berdimuhammedow bilen Putiniň üstümizdäki duşuşy Hazar samitiniň ýygyanyny gabat gelýär. Hazar ýaky döwletleriniň düýnü geçiren samitinde kabul edilen konwensiýanyň türkmen dilindäki teksti Türkmenistanyň metbuat serişdelerini heniz jemgyýetçiligi dolu el ýeterli edilmedi. Konwensiýanyň dolu teksti rus dilinde Kremliň resmi web sahypasyna çap edildi. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň barha ýeti duýulan döwri et önümleriniň bahasy soňky 10 güniň dowamynda ortaça 50% ýokurlandy we olaryň käbir görnüşleri gytyldy. Türkmenistanda bolup geçen täzelikler we wakalar bilen ýakynyn gyzyklanýan Sençi Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, olaryň arasynda sygyr we goýun etleri, şeýle-de ýurduň içinde we daşynda öndürilen towuk etleri bar. Bundan bir hepde olur şolaryň meselen towuk buğdunyň 1 kilosy 22-24 manat aralygynda. Häzir ne edil şun şu towuk buğdy 30 komandasıdır. Towugyň döşü dadan bundan 10 gün olur 25-27 manat. Häzir olar 35-37 manat. Gün 10 manat goşupdyrlar. Ýöne bellemeli ýa-da hem ýerde tapylyp duran ok. Dip Bugaýew belleýär. Şeýle dolmundan bir hepde çemesi ozal döwlet dukanlarynda 1 kilogramy 8 manatdan satylan daşary ýurtlarda öndürilen towuk etini häzir diňe hususy eýçilikdäki dukanlardan satyn alyp bolýandygyny we onuň bahasynyň 15 manada ýokurlandyrlandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de Aşgabatyň Bagtyar we Ruhwelent ýaly hususy eýçilikdäki söwda marketlerinde jylky sygyr etiniň 1 kilogramynyň bahasy 36 manada barabar bolan bolsa, häzir 42 manatdan satylýar. Galybersede soňky aýlarda maddi taýdan ýeter ýetmez maşallalaryň gyzgyn nahar bişirmek üçin esasy önümleriniň birine öwrilen etsiz sünkün bahasy hem tas 2 gymmatlady diýip Bugaýew sözüni şeýle dowam etdirýär. Daşynyň eti we alynan ýöne gaýnatma edilýän, gaýnadyryp bir şor edilýän sünkler de, şo sünkler bir gary öňü dardyny, şolar mundan bir aý bolan şolon kilosy 1 manat 20, 1 manat 50 teňeden şolar dadan 2 manat 50, 2 manat 70'e çıkarılıptır da özünün daşyna 2 gram et ýok. Mundan başga Aşgabatyň bazarlarynda we hususy eýçilikdäki dukanlarda bir aý çemesi ara ketmeden soň ýurduň daşynda öndürilen Coca-Cola önümleri gaýtadan satyğa çykarylyp, onuň bahasy hem öňküsünden 50% ýokurlandy.
yekşenme unnun mesela Coca-Cola bazarlarda da dukanlarda da görünüm uğradığı Coca-Cola'nın 1,5 litreligi özüm Ortiyet Federasyasının önörlü değil yani 45 manattan onu bir vadı ananımın bolonu bundan bir ay yarım bir ay semesi odol 25-30 manada durulluğunu urun verdiler. Dip Bugayev belleýär. Türkmenistan häzirki döwür agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýylyň başynda aýlyklar, kömek pullary, pensiýalar, talip haklary 10% ýokarlandyrylan bolsa, şondan bäri azyk we senaat tariflarynyň bahasy azyndan 100% gymmatlady. Galyberse-de soň gaýlarda ýurtda un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk haritlarynyň gyçylygy hem dowam edip, bu önümleri satyn almak üçin ýaşaýjylaryň gijeden nowata durmak çäresi henidem dowam edýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyar Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda azyk garytlarynyň käbir görnüşleriniň gytalmagy, azyk götenagat garytlarynyň bahalarynyň aşa ýokarlanmagy bilen ila tarapynda uğurluklaryň, jinayetlaryň artyp uğrandygyny görmek bolýar. Aşgabatyň 30-njy kiçi etrapçasynyň ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, ýakynda etrapçadaky garowum azyk dukanyny goly ýerde ýerleşen hususy azyk dukanlarynyň giýje ýarymdan soň 6 sanynyň gapysyny döwüp 4 erkek adamdan 2 sany denan maşgaladan bolan toparlar azyk dukanynyň içindäki azyk önümlerini ogurlap, köne bir jula avtologuna ýükläpdirler. Bu hereketler duyan golyda ýerleşen nolukiniň nobatçy eskerleri destine polisiýa bölüminiň nobatçysyna ýagdaý habar berip, özleri hem jinayet edilýän ýere howlugypdyrlar. Eskerler jinayetçiler tarapyndan garşylyga tedewar bolupdyrlar we polisiýanyň nobatçy topar gelip ýetişýänçä jinayetçiler eskerleri hem urup benjip agyr ýaralapdyrlar. Polisiýa işgärler tarapyndan jinayetçiler saklananda olaryň avtologundan 6 sany hususy azyk dukandan ogurlanan azyk önümler tapylypdyr. Şol bir wagtda bolsa dukanlarynyň gapylary lom bilen döwülip açylyp olara uly zeper hem ýetirilipdir diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny toran ýaşaýjy Azatlyk Radiosyna gurrun berýär. Azatlyk Radiosu bilen töhbetde şolyan käbir guruluşçylaryň aýtmaklaryna görä, Aşgabat guruluşyk, Arkaç guruluşyk, önümçilik birleşikleri ýaly guruluşyk obýektlerinde guruluşyk materiallarynyň ogurlugy artypdyr. Guruluşyk meýdançalarynda garawullaryň bardygyny seretmeden hünärmenleriň guruluşyk gurallary her gün diýen ýaly ogurlanýar. Kevşirleýici gurallar, balgar, kalom, pil, palta ýaly guruluşyklarda ulanylýan islendik gurallar iş meýdançasynda goýulyp gaýdylýardy. Hünärmenler olary özleri bilen göterip ýörmezdiler. Emma soňky wagtlarda iş ýerinde galdyran guralyny ertesi bardan tapyp bolmaýar. Her bir guralyny guruluşyk meýdançasynyň garawulyna gol çekdirip tapşyrmagy mümkinçilik bolmaýar. Iten gurallara bolsa guruluşyk meýdançasyndaky garawul göremek bilemekden başga jogap berip bilmeýär. Sement, emulsiýa, santexnik enzamlar ýaly materiallar hem näheledir bir ýol bilen ogurlanýar. Gündüzüň güni iş edip duran wagtynda hem gözüňe çöp atyp ogurlyk edip bilen adamlar köpeldi. Olar guruluşykda işleýän işgärler bolup, amatyny tapsalar ogurlyk etmäge çalışýarlar diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny toran guruluşykçy aýdýar. Ýurtda dören işçilikden aýlyk güllükleriň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň uçypdylygyndan gün-güzarallary kynlaşýan ýaşaýjylaryň ogurlyklary, jinayetlere müz urmaly bolýandyklaryny bolsa, islendik ýaşaýjydan eşitmek bolýar. Döwlet tarapyndan ilatyň alada edilmeýär. İşçileri hasaba alyp olary işe ýerleşdirmek ýa bolmasa işçilik pasobiýatyny tölemek meseleleri ortaga getirilmeýär. Netijede işçiler hem atçalyk jinayetlere ýüzurmaly bolýarlar. Bu jinayetleriň artmagynda diňe döwleti dolandyrýan emeldarlar günäkär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Saud Arabistanına haç ziyaretine giden bir Türkmenistanlı Mekke şäherine aradan çykdy diýip Azatlyk Radiosynyň Daşoz welaýatynyň Çeşmesi habar berýär. Bellep geçdik, bu Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri haç ziyaretinde Türkmen raýatynyň wepat bolandygy barada halk köpçüliginde peýda bolan ilkinji habardyr. Daşozly mollim Aşgabatdan Mekke baran gününiň ertesi güni jan berýär. 70 ýaşyndaky mollim welaýatyň Könürgün şäherinde ýaşaýardy. Ol ýoğulan güni ikindin wagty Mekkedäki
gonamçylykda jaýlanýar. Haç ziyaretine baran adam jan berse şol gonamçylykda jaýlanmaly eken diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Azatlyk radiosunda haç ziyaretine giden mahaly Saud Arabistanynda ýogalan daşodly muallimiň anyk şahsiýeti baradaky maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Demirazak welaýatyndaky çeşmesiniň tasdiklamagyna görä türkmen resmileri daşodly muallimiň janazasynyň okulan we Mekkedäki gonamçylykda jaýlanan pursatlaryny ýörüte video ýazga düşürip, onu Türkmenistanyňky dogan garyndaşlaryna getirip görkezipdirler. Merhum muallimiň dogan garyndaşlary öýünde sadakalary berdiler diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi we Türkmenistanyň Saud Arabistanyndaky ilçihanasy bilen habarlaşanda bu barada kommentari almak başartmady. Bellep geçdik, her ýyl Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken permanyna görä ýurdun türkmen hawa ýollary kampaniýasyna öz serişdeleriniň hasabyna türkmen ziyaretçileriniň Saud Arabistanyna saparyny amala aşyrmak tawşyrylýar. 5 awgustda Türkmen döwlet habarlar gullugy ýurdun ähli welaýatlaryna we paýtagta wekilçilik edýän türkmensanlaryň 153 sanasynyň haç ziyaretini berjä etmekler üçin Mekke we Medine şäherlerine uğradylýandygyny habar berdi. Resmi habarda bu ýyl hem prezidentiň buyruguna laýaklykda türkmen ziyaretçileriniň türkmen hawa ýollary gullugy tarapyndan guralan ýörüte uçar gatnawy bilen Saud Arabistanyna haja uğradylýandygy aýdyldy. Ýöne olaryň Saud Arabistanyna etjek saparynyň senesi we näçe gün bu ýurtda galjakdygy barada anyk maglumat berilmedi. Geçen ýyl 17 awgust we 8 sentýabr aralygynda amala aşyrylan haç ziyaretine Türkmensanlaryň 160 sanysy uğradylypdy. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistan garaşsyzlygyny alany bäri ýylda diňe 180 töweregi ziyaretçini döwlet ýardamy bilen haç pardylaryny berjä etmäge iýerip gelýär. Saud Arabistanynyň Türkmensanly ziyaretçileriň sany boýunça kesgitlen kwotasynyň bir näçe müň adamdan ibaratdygy habar berilýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin onu her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýerler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbekistanyň Zor TV hususy telekanalynyň Real Hit adly teleproýektiniň 9 awgustda çap eden hit paradyna girdi. Daşkendiň Aşgabat şäherinde geçirilen pikir sorulşugynda gatnaşyjylar iň gowy görýän aýdymçylarynyň adyny aýdyp, olaryň repertuaryndan iň halaýan aýdymlaryny ýerine ýetirip berdiler. Sesverjileriň biri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýerine ýetirmegindäki garawum aýdymyna özüniň ses berýänligini aýtdy. Siz izlanysyz. Kimge? Gurbanuly Berdimuhammedowga. Kara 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 kum. Kara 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 kum. Real Hit teleproýektiniň Daşkendiň merkezinde ýerleşen Aşgabat adly sergähinde geçiren tesberişliginiň yglan eden netijelerine görä, tesberişlikde bir sesden alan 13 aýdymçynyň arasynda Türkmenistanyň prezidentinden başga Sowet döwründe meşhur bolan Yalla Saz topary, özbek aýdymçylary Artyk Atazanow we balalar toparynyň aýdymçysy Tahir Saddykow bar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň rus dilinde ýerine ýetiren garawum aýdymy Türkmenistanyň döwlet telewizionynda mart aýynda görkezilipdi. Döwlet baştutanynyň türkmen zenandary üçin 8 mart bayramçylygyna sagly Sowet höküminde 17 martda görkezilen bu çykyşy halkara habar beriş serişdeleriniň ünsüni çekipdi we meşhur sosial ulgamlarynda uly gyzyklanma eý bolupdy. Şonda käbir neşirler Türkmenistanyň prezidenti garawum aýdymy bilen YouTube agdardy diýip ýazypdy. Şol video ýazgynyň doly görnüşinde Berdimuhammedow türkmen, ingliz we rus dillerinde bir näçe aýdym bilen çykyş edipdi. Şol sanda Kruk adly Sowet saz toparynyň 1980-nji ýyllarda meşhur bolan garawum adly aýdymyny ýerine ýetiripdi.
Türkmenistanyň prezident aýdym saat öğretmek we soň olary ýerine ýetirmek, DJ-lik etmek we dürli saz guralarynda saz çalmak bilen giňden meşgullanýar. Onuň çykyşlary Türkmenistanyň milli telewiziýasynda ýygy-ýygydan görkezilýär. Ýa-ni ýakynda Türkmen telewiziýasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň awazada din jalyan wagtynda öz aktygy Kerimguly bilen täze aýdym döredip ony türkmen we ingliz dillerinde ýerine ýetirişini görkezdi. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti 40-dan gowrak kitabyň awtory we sportyň dürli görnüşlerinde ussatlyk görkezýär. Bu zatlaryň ählisi döwlet telewiziýasynda görkezilýär. Özbekistanyň hususy telekanalynyň Real Hit proýektiniň 9-njy awgustda çap eden hit parady üçin ses berişlik Daşkendiň merkezinde ýerleşýän Aşgabat teýilgähinde geçirildi. Bu teýilgäh şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň Özbekistana eden saparynyň dowamında özbek we türkmen prezidentleriniň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda açylypdy. Teýilgäh türkmen paýtagtynyň keşfiniň esasynda gurulypdyr. Daşkendiň Aşgabat teýilgähi türkmen paýtagtynyň binalaryny, fontanlaryny we ýadygarlyklerini ýada salýan obýektleriň en çemesiniň ýerleşýän ýeridir. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Faryab welaýatynyň Gormaç etrafynda awgan güýçleriniň bir harby bazasyna jeňçiler hüjum etdi. Gelip goşan maglumatlara görä Taliban söwüşçileriniň hüjumynda 20 töweregi awgan harbisi helak bolupdyr. 6 sany awgan askeri jeňçileriň eline ýesir düşüpdir. Onlar harbynyň dereksiz ýetirim bolandygyny ýerli geňeşiň deputatlary aýdýarlar. Kemp Çinaýha atly harby bazanyň bir böleginiň synandygyny awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy general Muhammed Şerif Yefteli hem tasdiqlady. Dawlatwali Gormaç ýa kampaz banamy Kemp Çinaýa jangy şedid bol. Talafat janyba bol. Gormaç etrafynyň Kemp Çinaýha atly harby bazasynda gaty uruş boldy. Harby baza jeňçiler hüjum etdi. Awgan güýçleri hem hüjumçylar uruşda uly ziýan çekdi. Iki tarapdan hem ölen we ýaralanlar bar. Kemp Çinaýha atly harby baza bir näçe wagt jeňçileriň gabawyndady. Gurýar arkaly harby bazada ýerleşen awgan güýçlerine azyk ýmit we harby enjamlar ýetirmek başartmaýardy. Ok ýarag we eskerleriň azygy hawa arkaly ýetirilýärdi. Ýöne Mazar Şerifde ýeti topalan turdy. Şo sebäpden hawa arkaly eskerlerimize kömek ýetirip bilmedik diýip general Yefteli aýtdy. Şähri Mazar Şerif tufany besor şedid است ki dawja taýyarat faýalyat keda nametona. Gormaç etrafy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Etrabyň merkezi Gormaç şäheri hem jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Faryab welaýatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-awgan serhetinde jeňçileriň hereket edýändigini ýerli resmiler aýdýar. Türkmen-awgan serhetiniň uly böleginiň Talibanyň ýeçiligindedigini Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýtdy. Türkmen-Awgan çevresi var, harekatı var. Şu raptamat yolları serhaddan. Şu Davlatoboddan Tintaş şur Gulxangacha katta saha ve barıp gelişleri katta yol, motor yolu barıp keladiler. Talibanlarni qo'liga. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.